Musulman doğumudun bir soruğuşu. Türkmenistan'dan bir yerde 360 veli badi kabristan, madarçılık, kubürçülük 360 tane veli badi şu tada etiqat var diye. O etiqat bolsun, onda hiç ayıp yok. Elbette Hudaýylyk adamlar jaýlapdyrlar, Allah Taala öwliýaty tanylypdyr. Oňa biziň bir enkarymyz ýok. Ýöne şoň gapdandan bir kepter edipdirler. O kepşiki hava her kim şu madarçılığa barsa, ikilenci Käbe, ikilenci Mekke, eni Mekke'ye gitmektik ne kadar sogab var. Bu da şu ikilenci Käbe dipdi, etiqad edip, şu forun duýguýyny milletin arasında diye, suratında diye tebliğ etýärler. Şeýle bir de şeriat boýunça dogrymy? Musulman oglumdyk edin o da. Biz şeriat boýunça bir daha erziş berjek bolsak, kıymat berjek bolsak, baha berjek bolsak, doğruya egrim bilecek bolsak, başta Kur'an'a varmaly. İkinciden sünnete varmaly. Üçünciden icma'a varmaly, dördünciden kıyasa varmaly. Sözün kıyasatı Hanefi mezhebin ulamaları Kur'an'dan, sünnetten bir de şeriattan hakkında näme hüküm berdi. Näde kem öyle mescitlere kadar kalsa Peygamberimiz fazilet aýdypdyr. Haýsy mescidin fazileti ken. Näde kem Mekke-i Mukarreme var. 2 rekat nefil namaz okudan 100.000 rekat nefil sogab var dipdir. Peygamber şonu aýdypdyr. Ondan sonra berde Medine Münewwere var. Eger 2 rekat nefil namaz okudan 50.000 rekat sogab var dipdir. Mescid-i Aqsa'da namaz okuýdan on falança sogab var dipdir. Obada mescid jami'de namaz okuýdan 50 barabar sogab var dipdir. Berde gelipdi suratında yapayım. Öz oban öýüň on ýanyna belki umumy mescidde, mescid jami'den başga mescid bolsa, onu okuýdan 25 ila 27 sogab var dipdir. Şu suratında Peygamber Aleyhisselam mekanlaryň, mübarek mekanlaryň faziletini her gaýtyn öz makamyna göre, menziletine göre, derejesine göre Allah Taala tarapyndan şoňa berilen alma göre şidatlary aýdypdyr ýani. Oşa suratında Peygamber Aleyhisselam adamlaryň da faziletini aýdypdyr. 4 halifaň nämelik hakynda ne kadar hadisler aýdypdyr. Aşere-i mübeşşere 10 näme adamy bir agdynda, bir sözünde cennet bilen boşlapdyr. O şoňa meňeş baran suratında Medine Münewwereň otun ýol bolmy, ýol bollamy, Mekke-i Mukarreme näme bolmaly, näje bolmaly, şoň hemmeden edep tertibi aýdypdyr. Gabristana baranda näme etmeli, muň edep terbiýetini aýdypdyr. Din boýunça 24 saatdan sonra bir ay bolýar. Bir ay boldy, 10 ay boldy. Ýyl boýunça biziň tamam däpde turlarymyzyň hemmen Peygamber aýdypdyr. Şeýle bir daýdyky palan ýerde ewliýa gömülende. Şu taýda şu suratynda, şu taýda barahym şol ikilenji Mekke bolsun, eger ikilenji Mekke bolmaklyk şu taýda ken ewliýa gömüleligi derekli bolýan bolsa, onu o sahabalar Beytul Muqaddes'i fethetmeli olanlarına. O şu taýda taun ýeli. Taunyň özünde Hazrat Umar radiyallahu anh'da sahaba tabiin şu taunna ki taun ki Peygamber Aleyhisselam öýle edipdir. Haýsy bir adam taun bilen ölse şehitligini öýle gowy beripdir. Ol taunyň şehitlige jaýynda Allahyň ýolunda jihad edip beren adamlar 25.000 nefer şu taýda ölüpdir. Eger falan ýerde madarçylyk, ewliýaçylyk, Hudaý diýip ýatan adamlar kem bolmaklyk bilen eger ikilenji Käbe bolýan bolsa, onda şu taýda bolmaly. Bilýärmi? Bu taýda 360 tane weli diýip duran adam ki heni olama kimligini sabit etmedi de gurrunma. Mu'tadily sahaba tabiin olan haklygyna balahym hiç bir gurrun ýok. Musulman dogany eger ikilenji Käbe bolmasa şu taýda bolmaly. Petonu şaýd diýen kebim bir boş gurrun, bilýärmi? Gelir geçer gurrun, ya. Gelir geçer gurrunlara. Şu açı ananmalar, yani şu internetin üstünden Google ve Google'ın üstünden mün burdana burdat yap, mün burdat evinden çıkıyor. Ananacak mı? Yok, ananacak değil. Hasan ananacak. Kur'an'a oraya olsa ananacak. Sünnete oraya olsa ananacak. Kur'an sünnet de aklımı oraya de. Her bir Kur'an sünnetten yalan adamın da keyfine biz ananmayası yani. Hanefi mezhebin ulamaya ehl sünnet bolup da bir muhakkik ulamaları ki ummette tanıylıya şolun keyfine oraya bir daha kabul etmeli, yok da red etmeli Müslüman doğru. O şekilde böyle bir duyguyu, katı bir yanlışlık, katı bir ulaqan bir günahkarçılık yani.